Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. 21 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilim ministriniň ýokary we orta hünärmen mektepleri boýunça orunmasary Aknabat Atabaýewa wezife borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän garamagynaky edaralaryň işine gödäwçiligi gowşadan üçin bir käýinç yglan etdi. 17 aprelde geçilen hökümet meclisine Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlaryny 2024-nji ýyl üçin halkara derejeli ýokary okuw mektepleriň sanawyna goşmak maksat edildi. Dünýä türkmenleriniň bu sanyny Türkmenistanyň bilim we magarif ulgumy hemde onuň töweregindäki meseleleri barada türkmen ýazgysy we synçy Hudaýberdi Hally bilen söhbetdeşlik geçirdik. Goloyda Türkmenistanyň bilim ministriniň ýokary we orta hünärmen mektepleri boýunça orunmasaryny garamagynaky edaralaryň işine gödäwçiligi gowşadan üçin bir käýinç yglan edildi. Şondan 4 gün odar geçirilen hökümet meclisinde 2024-nji ýyla çenli Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlarynyň halkara derejeli ýokary okuw mekdepleriniň sanyny goşmak barada meýilnama taýýarlandy. Hudaýberde şu ýerde bir mesele üniti çekýär. Türkmenistan ýokary okuw jaýlaryny 2024-nji ýyl çenli halkara derejeli ýokary okuw mekdepleriniň sanyny goşmak meýilleşdirýär. Dimek, olar şu wagt içinde halkara derejesine däl ekenimi şeýle bolýarmy? Beýleki tarapdan bilimiň döwlet wagtyna, döwlet mediýasy we metbuat serişdeleri şu wagt içinde tas 30 ýyla goly wagt bäri Türkmenistana berilýän bilimiň, ýokary bilimiň halkara uluňlary standartlaryna gawat gelýänini aýdyp gelýär. Bugünkü gepleşigimiziň asyl temasy aslında Türkmenistanyň bilim we şahsiýet kultury ýöne esas tema geçmezden odul şu aktual tema barada kelam adygyryň etsek. Bir hakykatdan bir şeyler bolup çykýar. Sebäbi Türkmenistanyň okuw şertleri halkara standartlaryna laýyk gelmeýär. Egerde halkara standartlaryna laýyk gelýän bolsa, onu halkara studentleri barıp Türkmenistanyna da bilim alardylar. Bolmanyna wagtlaryň kurslarda bir aýda 2 aýlyk, 3 aýlyk ýa-da 6 aýlyk ýa-da 1 ýyllyk kurslarda hem praktik okullarda tejribe alardylar. Sebäbi Türkmenistanyň şertinde öwrenmäge zat köp, onuň taryhyna da, tebigatyna da, şonuň bilen birlikde Türkmenistanyň iqtisadiýetine de. Sebäbi Türkmenistanyň iqtisadiýeti açyk bazar üçin, dünýä bazary üçin bir aýratyn orun, häzir boş duran eýesiz orun. Oňa göz gözdirýän köp bolmaly. Emma bu garamazdan görüşmeli Türkmenistana daşary ýurtly studentler baranoklar. Diýmek Türkmenistanyň okuw şertlerini halkara derejesinde bilim beräjek mümkinçilik ýok. Ol gaty pes bolmaly. Ol hakykatdan hem şonu anladýar. Şoň bilen birlikde de Türkmenistanyň hökümeti ýene 5 ýyldan, ýagny 2024-nji ýyla çendi şol düzgüne halkara derejesine geçmegi nazarda tutýan bolmaly. Biz geçen gepleşiklerimizde Türkmenistanyň owa mektepleriniň düýünü we şu güni Türkmenistanyň bilim, ýaşlar we harby gulluk ýaly temalary boýunça bir-iki gezek gepleşik taýýarladyk. Ýöne şu tema gowdagolany her gepleşikde bir mesele öýür boýuna galýar. Ol hem Türkmenistanyň ilim bilim giňişligine döwlet propagandasynyň aralaşmagy. Muny her döwür görmek bolýar. Sowet ýyllaryna türkmen mekteplerine gözüm onjuk çağalaryň arasy aňyny tämiz kalybyny bolşewik revolýusiýasynyň lideri Vladimir Ilich Leniniň wagty guýlan bolsa, garaşdyrlykdan soň Leniniň ýerini Niyazov aldy, onuň ýene tataldy we bu ýagdaý görnüşinden bolşy ýaly dowam edip gidip otyr. Bu meselede gyzykly soraglaryň biri Sowet ýyllaryna türkmen orta mekteplerine siýasatyň wagty bilen garaşy Türkmenistanyň orta mekteplerine siýasatyň wagtynyň arasyna siz synç hökmüne nähili tapawut görýäňiz? Bu ýerde ören ul tapawut bar, ýene de egerde kommunistler döwründen başlasak, birinji sınıfa ýagny owul ilki mektebe bararyan okuwçynyň eline berilýän ilkinji kitap harplyk kitaby, harplyk. Şol kitapda harplary öwrenilenden soň Lenin barada gysgaça makala bardy. Çağalar Lenin baradaky makalany öwrenýärdiler. Onuň haçan dogulanyny, revolýusiýaň serdar bolanyny, ýene haçan ýok bolanyny bilýärdiler. Şondan artyk beýle bir siyasat ýokdy. Ondan ýene Lenin meselesine dolansak, ol bir dünýäde ägir uly revolýusiýany amala aşyran, ägir uly öwrülüşi amala aşyran şahsiýet ol bir ýöneköy adam däl.
Şoň üçin ol meniň pikirimçe öwrenilmäge münasip adam haýsy bir uğurdanam bolsa, onu öwürsem yaramaz görsem ol şahsiýete yüzlenmeli bolýar. İkinji bir tarapdan egerde Sowet döwrüniň mektep programmalaryna seretsek, şolaryň hiç birini Leniniň işleri öwrenilmedi. Leniniň aýdaly näme etmeli ýa-da bir adım öňe, iki adım ýygy ýaly eserleri bar. Abanyan hop we ona garşy görüşdi, açlyk barady, iş bardy. Şolar ýaly işleriniň hiç biri mektep programmasyna girdilmedi. Dine ol bir şahsiýet hökmünde öwrenilýärdi. Häzirki döwürde bolsa, oly Niýazowyň işleri meselem ruhnama mektep programmasyna girdildi. Ol ýöreýte sapak hökmünde öwrenildi. Onu egzamen tapşyrdylar. Inni häzirki prezidentiň yazdy diýen kitaplary öwrenilýär. Onuň teklip edýän ýa-da onuň ady bilen çykan kitaplar meselem Türkmen Alawa itibaradaky ýa-da Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri baradaky işleri mektep programmasynda öwrenilýär. Öňkü döwürde beýle sapak ýokdy. Eýdeki bir tarapdan nähili de bolsa Sowet döwrüne aýry-aýry uğurlara ören bir ünsürli, meselem matematika sapagy, fizika sapagy, kimya, biologiýa ýaly sapaklar ören gowy kämil geçirilýärdi. Şol uğurdan gowy oku kitaplar taýarlanylýardy. Şol kitaplarym her 2 ýyldan diýen ýaly çalsyrylyp, täzelenip, programmasy ütgäp durýardy. Şol bizim gözümizin aldyna biz meselem okan döwrümizde Darwinizm esaslary diýip bir sapak bardy biologiýanyň soňky kursy hökmünde. Bizim eýem okuyan döwrümizde şol sapagyň ýerine umumy biologiýa diýilen sapak girdildi. Ýa-da kimya sapagy umumy sapak hökmünde öwrenilýärdi. Soňra organik kimya sapagy girdildi. Ol kimýanyň ödeni bolup durýar, ödem gaty çylşyrymly hem agyr. Şolar ýaly täze sapaklar girdildi. Ilym ösdi hem özgördi. Şonuň üçin hem SSR döwründe ençeme öňe gidişlikler boldy. SSR kosmosda, harby tehnikada ilmiň durly urlaryna iň öňdäkileriň hataryna bolup bildi. Indi häzirki şertde şol mümkinçilikler ýok. Demek şol üstünlükler gazananlar Sowet Soýuzynyň gazanany belli bir derejede Sowet raýatyna motivasiýa höweslendirme döredýän ekeni, dogrymy? Meselem biz älim giňişligine çykdyk diýmek her bir raýatda bir hili höweslendirme, motivasiýa döredýärdi. Elbetde ine boloýda kosmonawtlar güni boldy. Ilkinji kosmosa uçan kosmonawtyň ýyl dönümi bellenildi, Gagarin'in. Şol döwürde bizim okuyan döwürümizde hakykatdan hem şeýle höwesler bardy, adamlarda, ýaşlarda şeýle höwesler bardy. Meselem ýokary tehnika eýelik etmek ýa-da testten çal tutýan uçurlaryň sürücüsü bolmak, lýotçyk bolmak, iň esasy da kosmonawt bolmak. Inni gönnen bizim özümizde Çerjiwde doglan, Çerjiw şäherinde doglan, Çerjiwde orta mektebi okap oturan bir insan soňlugy bilen kosmosa uçup bildi. Russiya Federasiýasynyň kosmonawty boldy. Şonuň ýeçesem ýa-da ýakyna çenli Çerjiw şäherinde ýaşaýardy. Eger şeýle höwes bolmasa, meselem bir aýdaly kiçijik şäher dünýä meşhurlygyny alanynda Çerjiwden kosmonawt çykar diýip bolmazdy. Ýöne şol höwes Çerjiw şäheriniň bir kosmonawtyň çykmagyna sebäp boldy. Şoňa getirip bildi. Mektep partiýasyna çağa aňyna mejbur guýulýan siýasat syň çökmüne siziň pikiriňizçe adamyň durmuşyna ne derecede çynnaky täsirli bolýar? Mektepler elbetde belli bir derecede milli jewisligi, agzybyligi berkarar etmek üçin, adamlary gelejege mobilizlemek üçin bir bähwi dogruny jem bolmak üçin möhüm iş bitirýär. Ýöne onuň Türkmenistanaky missiýasyna siz nähili garaýarsyňyz? Meselem mejburi ruhnama sapaklarynyň girdilmegi, garaşylyk ýyllaryna bir döwür mektep okuwçylarynyň her güni ýürden sapaklara kasam içip başlamagy ýaly ýagdaýlar milli jewislige ýa-da adamlaryň siýasatyň töweregine mobilizlenmegine ne derecede çynnaky täsirli boldy siziň pikiriňizçe? Bu ýerde netije gaty az bolsa gerek. Ýene men öz tejribäme ýüzelsem, biz orta mektepde okuyan döwrümizde Nikita Sergeyevich Khrushchev'un soňky ýyllaryna 60-njy ýyllaryň başlaryna 62-63-njy ýyllarda biz ýene de 20 ýyldan kommunizmde ýaşar diýilen şigar öňe sürildi. Biz kommunizmi ýene 20 ýyldan gurar. Demek 80-nji ýyllarda kommunizm bolmaly. Şoňa taýýarlyk hökmünde kommunizm gurucuynyň moral kodeksi diýip bir
kanun çıkarıldı. Şol sen zähmeti ähli zatdan gowy görmeli, watanyny söýmeli, kommunistik partiýa hyzmat etmeli, şeýdigem kommunizmde ýaşajak, ýagny kommunizmi gurjak nesili terbiýelemeli diýilen programma öňe sürildi. Häzir çenlide meniň gözümüň öňünde mekteplerde kommunizm gurucuynyň moral kodeksi diýen kodeks iri harfler bilen ýazylyp diýwaryň ýüzüne asylyp goýulýardy. Häzir uly plakat ya da tahta şekilli asılıp koyuluyardı. O mektebe giren adam şol plakatı, şol yazgıyını görüyordu. Yönü şonu okan adamı ya da şol yerde görküzülünler oyuncu terbiye alan adamı ben bilemok, gözümüne de getirip bilemok. İnni häzirki bolýan ýagdaý häzirki ündüwlerin şeýle bolsa gerek. Ol her bir okuwçylaryň klasyna ýagny sınıfına, tagtanyň ýokarsyna prezidentin suratyny asyp goýanyň bilen, onuň ähli ýerde onuň prezidentin portretini goýanyň bilen adam oňa guwananok. Belki şol prezidentin bir özü guwanýandyr, onuň çağalary, iň ýakynlary guwanýan bolsa mümkin, galan halk oňa guwanmaýar, oňa üns bermeýär. Ol bir nähilidir bir bolaýmaly zat urlýar-da, bir diýwardan asylyp goýulan zat ýa-da diýwary kaklan bir çüy. Sen her bir zady ünsüp durma ahiryn. Ne şolar ýaly täsir galdyrýandyr diýip pikir edýän. Onuň netijesi gaty juda az bolmaly. Indi şoň netijesini ölçemek üçin bir kriteriýa da ýok da Hudaý berdi aslynda seredip otursaň şoň nä derejede täsirlidigini görmek üçin, şonu ölçemek üçin guralam ýok, şonu nä derejede täsirlidigini anyklamak üçin, bilmek üçin bir termometriýalyk gural ýok da onu ölçemek üçin. Yok, gural bar. O cemiyetçilik katnaşığı, cemiyetçilik katnaşığının ol katı aydın görünüyor. Mesela häzirki wagtda Türkiýede Türkmenistanyň gaýdan 700.000 adam işleýär diýerler. Zähmet migranty. Inni gözüňe getirip görelim. 700.000 adam, sagdyn adam, işlejek adam ýurdu terk edip çykýan bolsa, 700.000 adam öz ýurdu üçin däl, başga bir ýurt üçin işleýän bolsa, ondan beter nähili netije gerek. İň gerekli adamlar, iň bir möhüm işler etjek adamlar, bunu da gary işler, gurulşuk diýe, beýleki yer gadyw işleri, ya öý hojalyk işleri, köçe süpürmek ýaly iň agyr işleri şol adamlar edýär. Şol adamlar öz ýurdundan kaçıp çykýarlar. Ya da öňräki bir habara göre Orsiýetiň Volgograd oblastyna türkmen obasy emele gelip Türkmenistanyň göçüp baranlar şol ýerde ýerleşipdirler. Millet şol ýere göçüp barýar, özüm Russiýanyň howaşertini Volgograd oblasty iň bir ýoğuz ýerleriň biri, sebäbi ol ýerler tehralyk, tekiz düzlük, şoň üçin o ýerde gyş gaty aýazly hem soğuk geliyor. Ama adamlar şunu varamazdan Türkmenistan'naki öz yılı caylarını taşlap şu yere göçüp gidiyorlar. Şu göçüp giden adamlar öz yanı bilen prezidentin suratını alıp gidiyendir deyip fikir ediyorsunuz mu? Ya da Türkiye'de işlep yoran migrantlar 700.000 zähmet migrantı öz yanı bilen prezidentin kitaplarını ya prezidentin owadan edilip çıkarılan portretlerini öz yanı bilen alıp gitýän midir? Ha, cemiyetiň görkezýän netijesi cemiyetiň ölçügi. Hormatly dinleyijiler, dünýä türkmenläriniň bu sany tamam boldy. Hoş wagtyňyz.